Türkmenabatyň golandy ýekşenbe güni gurnalan it uruşturmak ýaraşy gadagançylygy garamazdan uly bir çäre öwrüldi. 50 çemesi itiň uruşmagyna müňden gowrak adam tomaşa etmek üçin bardy. Ýeňejileri çaklap pul oýnamak üçin totalizator gurnaldy. Märek üçin adyk içki ýaly zatlaryň sowdasy ýoly goýuldy. Ýurtda gadagan hasaplanýan it uruşturmak çäresi ýylada arasynda uly gyzyklanma tapýar. Türkmenabatyň golandy ýokarky Kerkenka diýilip adlandyrylýan ýerde Amederýanyň çep kenarynda geçirilen ýekşenbe günkü it söwüşi 6 sagatlap dowam etdi. Müňden gowrak adam onlarça itin bir-birini ýaryp uruşturulmagyna tomaşa etmek üçin bardy. Yarışa 50 goluy it gatnaşdy. 6 sagat töweregi dowam etdi. Yarış demir haýat bilen aýlaw edilen, haýata ýakyn baryp bolmaýar adamyň köplüginden. Diýip bu çäre baran habarçymyz öz görenlerini gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä itlerin söwüşine maddi gyzyklanma baryp berdi. Yarışýan itlerin ýeňmegine bil baglap pul ýatyrmak üçin totalizator gurnalýar. Her itin eýeti hem garşydaşy bilen özara ulalaşyp pul çykarýar. Tomaşaçylaryň çykarýan puly 50 manatdan 1000 manada çenli ýetýär. Meselem iki tiň eýeleri 15 müňden totalizatory pul goýdy. Haýsy it utsa, onuň eýesi 30 000 manat gazandy. Totalizatory pul goýanlaryň stavkalary 400 manada, hatda 1000 manada ýetýär. Stavka goýan adam köp, 50 manat goýan hem bar. Diýip habarçymyz aýdýar. Ýarışda görenlerini gurrun beren habarçymyz käbir söwüşiň 5 minutlap, iň uzagynyň 30 minutlap dowam edendigini gurrun berdi. Söwüşiň geçýän wagtynda meýdanda ýöride sudiýanyň durýandygyny we onuň haýsy itiň utanlygyny çözýändigini, her it söwüşen wagtynda onuň eýetiniň itiň adyny tutup gyssap durýandygyny habarçy aýtdy. Bu it ýaraşynda garaşylmadyk pursat hem bolupdyr. Itleriň biri söwüşe goý berilen wagtynda ylgap gelip eýesini urup goýberdi. Eýesi uçup gidip haýata ýapyşdy. Ýerinden zordan galdy. It öz eýesini şonuň ýaly güýçli kakdy. Itler daýaw, agramy 80-90 kileden geçýär. Diýip habarçy aýdýar. Bu ýere gelen tomaşaçylar ýetatan orta ýaşly erkek adamlar hem arasynda aýal maşgalalar hem çagalar duş gelipdir. Çaga da köp, gys çaga hem bardy. Ol çagalary kakalary eltýär. Diýip habarçy bellädi. It söwüşiniň geçýän ýerinde adyk we içki sowdasy hem ýola goýulupdyr. Habarçymyz elleri sumkaly ýananlaryň tomaşaçylaryň arasynda aýlanyp adyk önümlerini şolsanda çiýişlik spirtli içkileri hödürlendigini gurrun berdi.